Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Size we bize ma'lum bolýaly ýene-de Destan videoň ýazyp etmeginde Destan Show YouTube kanalymyza ýürek joşuny atly gepleşigimiziň ikinji sanyny size ýetirýär. Assalamu alaykum mehriban izleşler. Men ilki bilen şuň ýürek joşuny atly gepleşige çağıranda Destan studio olalarynyň azy işgärlerini köp sağ bolsunymy minnetdarlygymy bildirýär. Merdan men ýatdan çykmajak gülden biri 2016-njy ýylda Daşogyň Magtymyl Galif adyndaky ýürekde sunat mektebine okuwa girdim. Şeýlede ýürüti jeýkun garlyp haýsy ediplerine durdy başyň salyny ýerine ýetirip bermeňi. Ol bastap Hudaýymdan döwlet gerekdir ýigide. Onu arka dağlı döwürde diňe ýüreklerimiz joşup dursun. Hoş, sağ olun.